Açylmadyk gürrüň ýok şerigatymyzda. Hak Rasulullah aleýhissalam açyk açyk edip aýdan hokmy şi. Teberrüken gaýta aýdaýyn. Pakat çtaýyny. Delili bar ýerde zenanasyna aýdýar ine şu delil sebepli diýýär. Meň gaýratym oýnaýar diýýär. Haky bar, aň zenanasy kepläp bilmeýär. Dene delilim bar, sen beýtme diýýär. Ýa bijirek zat bolmasyn diýýär. Ýa bijire bernamele ýörimesin diýýär. Ýüregimi agyrtma meň diýýär. Içimden gan geçirme meň diýýär. Şulaň hemmesini Allah gowy görýär, şu gyýratdan namyskeş Allaň ýanynda padaşy bardyr. Emma hiç zat ýok ýerinde hamana filmleri görýär, öz içerisi ýadyna düşüp, şo filmlerdäki hyýanatlar öz öýüne tasawwur etýär, öýüne baryp kynçylyklar döretýär. Bu günäkärçilikdir. Onda näme etmeli? Bir hamana halkdan bir kef eşidýär, ýa filmlerde bir zat görýär, öz öýi ýadyna düşýär, muň etini iýip barýar-da, Muny ulamalara maslahatlaşsyn. Gelsin, meň-ä içimde şijirik dert bar, men näjire hal edeýin diýsin. Muny daru bilen, muny arambahş kursly bilen özüni aram etjek bolup özüni zaýalamasyn. Geňeşmäne adam tapmasa, biz inşallah hyzmatynda. Biziň-ä hiç bir emam ýok, delilim zadym ýok, öz-özüm içim ýanyp barýa, zindigimden lezzet alamak, ýadadym ahunjan men näme edeýin? Ine şuň derman yzynda gezmeli. Delil ýok ýerde Allah alamaýar. Mujrim bolýar, zalym bolýar-da. Emma asyl geleýliň ýene gürrüňiniň içine. Eý hajy dädeler! Eý ulkan adamlar! Eý ýaş oglanlar! Eý türkmen jowan oglanlar! Sizi inşallah Allah ömür berer berse içdi içkinsiz döwri il günüň ulkan adamsy bolarsyňyz. Din hakyldyr bular. Mahzeniňiz din hakylyndan doly bolsun. Giň bolsun. Hakylyňyz, ýüregiňiz giňden aýlansyn. Gyzymyz, aýal doganymyz, körekenimiz ýa oglumyz, gelinimiz barada gürrüňleri bolanda Halky dykgat ediň. Halk, halk, halk diýip, oglumyz ýa gyzymyzyň ýüregini ýakyp geçirmäýliň. Allah üçin aýdýan. Häýt, biz halka näme diýeýli diýip, ogluň ýa gyzyň ýa gelniň-de halkyň biri ahym. Halka zat kepletjekkä diýip, ogul ýa gyz ýa gelnimiziň içinden gan geçibermelimi? Ölinçä sabyr edip gezmelimi? Näme diýip beýdip zulum etmeli? Syryň saklajak bir adama ýa alyma geňeş. Dünýede bir topar zady adam görmeli bolýar, görjek görgüsi bar-da bir toparlaryň, Allah kuwwat bersin. Ýöne çyn meseläni hal etmäň barnamasy bilen bolmaly. Öz kelläň bilen özüň gidip, öz-özüň pikir edip, öz-özüň gaýgy edip, hiç ýaňa ýetirmän goýgulmaly däl. Müň gaýgy ýygylsa, bir iş bitirmez, namart ogul deýin gaýgyçy bolma diýýär Magtymguly işan. Ýöne oturyp gaýgy etdiň-de, näme peýdasy bar? Müň gaýgy ýygylsa bir iş bitirmez. Müň gezek otur-da narahat bol, är-heleý bol-da, garry adam bol-da, jowan oglan bol-da, sowatly bol-da, her näme bol. Müň gezek gaýgy et, hiç peýdasy ýokdur. Müň gaýgy ýygylsa bir iş bitirmez, hiç iş bitirmeýär. Namart ogul deýin gaýgyçy bolma diýipdir. Meseläni hal etmäň barnamasynda bol. Çyn alym, çyn derdiň, milletiň derdiniň içindäki adama geňeş, hal bolsun mesele. Din çözgüsi bilen çöz. Ine, ekseren är-heleýiň arasynda, men açygrak göni aýdaýyn, bitirdi indiki önüp-ösjek, öýlenjek, indiki ballyjyklar, gyz-oglanlar, erkoglanlar we ene-atalaryndan çürim, inşallah, belkem biz tarapdan ýadygärlik din hakyl bolup düşsün inşallah. Kän gaýratlyň biri daşaryk çykma hakynda bolýar. Hamana zenana ýa är, indi zenanadan mysal aýdaýly, zenana ýa daşaryk gezmäne gitjek diýýär, ýa pyýadarewiýe ýa şoňa meňzeş. Är-de gyýrat edip du, içinden mydam narahatçylygy bar. Hamana şuň üstüne, zenanasyna aýdýar-da, Sen niýe saat dörtde günde gitýäň, ýa sob ýa ikindin agşam parh etmeýär, ýa ertirlerde ýa ikindinlerde. Şony gaýrat et sagat bäşde ýa altyda git diýýär hamana. Zenanaň näme etmeli ştada? Görnüp dur-da. Göz üstüne diýmeli. Bäş bolanda näme, dört bolanda näme? Men edara gözleşip duranak diýmeli. Bat bir daşaryk gitjek dämi? Zindigide zerer çekmez ýanak. Öýüň içi arameşde durar ýanak. Eý hakyl zamanda ýaşaýan! Öýüň içi arameşde durar ýanak, şoňa ýo işgäli ýok, bäşde git diýseň bäşde giderin, altyda git diýseň altyda giderin diýmeli-la. Emme şyn Ba sende meň hemme zadyma gir berýäň, näme işgali bar men dörtde gidenim diýse, är hamany içinden bir zat ozal pikir haraplyk bar-da, är pahyryň pikir haraplygyny öňküden beter artdyrýar-da. Öňküden beter muň içinden gan geçýär-de. Bu aýdyp bilen agahym içindäki zadyny. Ýa pahyryň beýany ýok, ýa aýtmana çekinýär. Hiç kime-de aýdyp bilmeýär. Öz ene-atasyna, gaýnene-gaýynatasyna, ahunyň ýanynda-da aýdyp bilmeýär. Emma içinden bir gaýrat bar, hamana şu dörtde çyksa falan zenana bilen gitýär, ýa şoňa ýüregi ýanýar. Men açyk aýdýyn meseläni. Ýa dörtde gitse, hamana şo hyýabandan başga-da bir erkek çykýarmyşdyk, şoňa öz ýanyndan pikiri harapmyşdyk, ýa her näme bolsun delili. Pahyryň içinden bir zat aýlanyp otyr-da, meger şoň şeriki zendigisi, meger şoň zenanasy şoňa hem kary ýetmeli dälmi? Näme diýmeli? Bolýa diýmeli, dörtde çykmaýyn, bäşde çykaýyn. Bu gün gitme diýýäň, gitmäýin. Ikimiz gowy bolsak bolýa diýmeli. Emma zenanasy näme diýýär? Ýok diýýär, men o falany maňa zol daşarda gözleşip otyr, men oňa näme diýeýin diýýär, men ondan utanýan diýýär. Ondan näme diýip utanmaly? Zendigiň zaýlamada. Hany hakyl? Hany terbiýeti içtimaýy? Hany zendigileri saklamak? Hany äwwel öz öýüňi saklamak? Hudaý näme diýýär? Resulullah näme diýýär? Din näme diýýär? Kuran näme diýýär? Hakyl näme diýýär? Sowat näme diýýär? Mantyk näme diýýär? Elm näme diýýär? Kafyrlar näme diýýär? Äwwel zendigiňi sakla diýmeýärmi? Ýa äwwel ha halkyň göwnüni gör diýýärmi? Äwwel boýdaşyňy güldür diýýärmi? Äwwel dostuňy güldür diýýärmi? Hiç haýsy aýtmaýar daşyn. Fakat ştak gezek galanda-da hiç kimiň kepinine gulak asmaýar. Şeýtdirip-de nagadar zendigili yza galýar, ýa-da dargaýar. Mydam narahatçylykda. Aňsatjak sadaja hakyl. Beter-de şu gürrüň gaýynene gaýynata baryp dämi? Ohm giň bolmaly. Sagat bäşde, altyda çyka diýýär-de, altyda gidä diýmeli. O boýdaş bilen kyn görýäm, ýeke git näme? Şo boýdaş bilen, şo zenana bilen gitmän kyn görýämiş. Zindigiň hormatyny sakla. Nikahyň hormatyny sakla. Oň menen gitme. Bar gönje aýt, men-ä adamym kyn görýä, hoş, indikräp sataşyp bilmeýän. Wessalam. Hakyl şi, din şi, zindigi şi. Ýo men näme, ýo men näme, kimdigi-de belli däl, şoň göwnüni görjek bolup. Indi hulasa biri daşaryk çykmaň üstünde. Biri ýygnanmaň hakynda. Ýygnanmaň hakynda. Hamana är şijirek mübärek jelesä gelýärmişdik ýa kelas kurallara barýarmyşdyk ýa zenana. Ohm bazara ýa bir ýerik är heleý bolup çykanlarynda her bäş dagydan är pahyr ýygnanda, ýygnanda, ohm zenanasy zol tersleşýär, ýa bilişije şoň bilen jetleşýär, ýa-da meň näme, men näme Gowy barýan ki diýýär, palanyň heleýini gözle diýýär, falany falanyýa zat diýmeýär diýýär, meger halkyň zendigisi bilen zendigi ýetmelimi? Hany hakyl? Hany bi il-günüň tähsilat diýrek gaşyn barýar? Meger tähsilat diýip, ylym diýip, hakyl diýip, din diýip, hemmesi hem şu dünýäň hem ahyratyňy abat etmek dälmi? Ýa inki fakat men diýmekmi? Men men gülmeli, men rahat bolmaly, meň ugruma hiç kim habar etmeli däl. Ýok, menlik men megu tato negerdi mesle men, ony şeýtan aýdypdyr-a. Men diýseňiz, men ýaly şeýtan bolarsyňyz diýipdir. O men men diýdi, o ýykyldy ol, tamam boldy. O gürrüňe girmäýin. Indi ýaňky ýygnanmaň gürrüňi. Ýygnan diýýär dämi? Ha bolýa, çäşim ýygnanaýyn diýmeli, agallam şo gün aýtdyryp ýörmeli-dä, her bäş dagadan aýtyp durmaly, yzy narahatçylykda. Hatda baryp ene-atasyna aýdýar, gaýyn, erkek oglanyň gaýynatasy, gaýynenesi. Sende mydam biz gyzymyz gowy, biz gyzymyz näme ýa oglan tarapa. Biziň oglumyza ezýet berýär. Birje aňsatjak şoň diýenini edamalla, zindigiň hatyrasyndan çürimde bolsa. Eý jemagat, men bu aýdanymy jame agym dönüm bolmaýa-ha. Ogul-gyz gelin bolmaka aýtmaly, häý gyzym diýmeli. Ine göze aňsatjak sadaja hakyl. Bir-ä nikaň hormatyny sakla, bir-de äriň gaýratyna hormat goý diýmeli. Kyn zatmyş. Erkege-de aýtmaly. Eý, oglum diýmeli. Eý, ýegenim diýmeli. Eý, agam diýmeli. Eý, inim diýmeli. Toýa bir gat şirket etýänleri bar. Gelniň nagat ýanynda daýzalary bar, nagat ýeňňeleri bar, nagat toýa galmagal etýänleri bar. Altyn, gyzyl aljak bolsa, sepin aljak bolsa, mährinden çürimkä-de ýaşulynyň galmagalynyň özi boljak. Toý dady bähem iýjek bolýa. Iki dagy oturyp hakyl aýtmaly. Häý oglum diýmeli. Gelýän zenanaň nikasynyň hormatyny sakla, zenanaň-da gaýraty bardyr, şoň-da gaýratynyň hormatyny sakla diýmeli. Hakyl dälmi meger şu? Şu gürrüňler ýa gömülmeli galmaly gürrüň, goý gelin-gyzlaň içinden gan geçse geçsin, oglanlaň içinden gan geçse geçsin, biziň işimiz ýok o zatlar bilen, häýt abraý saklaň diýip ýaşululyk bolmaz mundan. Muňa hakylsyzlyk diýerler. Muňa Hudaýyň ýanynda günäkärçilik diýerler. Ýalandan ýaşuly sorap, gaharlanyp başjak bolmasyn beýdip. Günäkär bolar. Alladan gorksun. Hudaýdan gorksun. Meseläni hal etsin, açyklasyn, düşündirsin gelnine, ogluna, gyzyna. Halky gözüne tikip geplemesin. Şoňda ýürejigini gözlesin. Ýürejiginden näme geçýär? Gan akyp geçýär. Gan akyp geçmez ýaly etmeli. Häý oglum gözleň, häý oglum. Nikaň hormatyny sakla, geljek zenanaň, gelniň-de gaýraty bardyr, gaýratyna hormat goý diýmeli. Gyza-da aýt, häý gyzym diýmeli. Äriň beraberinde nikaň hormatyny sakla, äriň bir özüniň gaýratleri bardyr, gaýratyna hormat goý diýmeli. Wezipäňdir diýmeli. Sadaja hakyl. Ine, biri daşaryk çykmaň gürrüň, biri ýygnanmaň gürrüňi. Sadaja ýygnanmaly, o hem bir zenana aýdýar-da, Meger men näme edýän diýýär-de. Ak jogap aýtyp bereýin, Meger men näme iş edýän diýýär-de. Bir iş etmek däl, gaýrat o pahyryň öz içinde däl. Içinden bir çaýkanýar, daşyna çykaryp aýdyp bilmeýär. Şoň adyna gaýrat diýýärler-de. Sen falan iş edýäň diýip gaýrat däl ki ol. Şoň herekaty ki şo zenanasyndan ýa şo ärden dikkat ediň bir herekatlaba fakat zenanasynyň içini ýakýar-da şo herekat. Hiç kime-de düşündirip bilenok-da. Hamana bir zenana ärinden mydam zeýrenýär-de. Oham ärde diýýär, men hiç aýdamak ki diýýär. Özi-de bilýär heleýiniň nirde içi ýanyp duranlygyny, gaýrat etýänligini. Halk-da näme diýýär, Gül ýanak seň äriň bar diýýär, ýa gül ýaly zenanaň bar, näme ezýet berip duň diýýär. Ol bir ogrynça içini ýakýan zat bar. Ony o heleý ýa är-de aýdyp bilenak. Oham ýöne içinden gan geçip otyr. Şol zenana şony hal etmeli. Şo är şony hal etmeli. Başga hal bolmaýar ýogsa. Näme diýip hal etmeli? Hudaý üçin hal etmeli. Şuň ýüregini agyrtmaýyn diýip, şuň ýüregini, göwnüni hoş etsem, Allah menden hoş bolar diýip, men şuny hoş etsem, tekepbürligim döwüler diýip, Allah menden razy bolar diýip. Ýok diýýär, men nämäm bar diýýär, meni ýadatdyň zendigiden diýýär, bir inkar hemkary bilen-de gürrüň edip duran ýanak şeriki zendigiňki ýok. Sen nika bar ahym arada. Şeý diýýär-de, sen maňa aýtyp ýadadyň mydam ýygnan diýip diýýär. Ýa erkek ýa heleý-de, parh etmeýär her haýsy bolsa. Azajyk şu erkek näme diýim hamana çaý suwuň başynda guşy alan guşyň gürrüňine giräýli. Bir guşy mobaýlyň gürrüň. Erkek adamyň elinde guşy bar zenanasy mydam zeýrenýär-de. Çaý suw naharyň başynda oýnama diýýär, gyýrat oýnaýar. Baba näme şi diýýär, hiç zat däki diýýär. Zenanasy aýdyp bilmeýär. Ýa beýany ýok. Ýa-da aýtmaga çekinýärkä, meselem, bagyşlaň, sen biri bilen araň bar diýmäge. Ýöne içi ýanyp otyr. Ştada erkegiň wezipesi zenanaň arasynda nikaga we şo zenanaň gaýratyna hormat goýmaly. Şo zenanaň narahat bolmana şerigatda haky bar-da. Ine açyk gysgaça höküm şu. Şu zenanaň gaýrat edip narahat bolmana haky bar. Narahat bolup ärine ezýet berip zindigin behem urmana haky ýok. Narahat bolmana haky barda şerigatda. Näme gaýrat oýnap otyda, zulum edip otyda äri ýa heleýi biri birine. Indi biri şoň mobaýlyň gürrüňi. Dert bolup, äpet bolup zindigiler dargadyp barýa. Meselem bir erkek adam aýdýa, Ahunjan gije ikide üçde zenanasy bar hem otyr. Gije ikide üçde turýan zenanam guşy bar elinde, tapliti bar. Oňa näme edýäň, bazy etýän diýip aýtýa diýýä. Ýüregimiz mydam gan geçýär diýýär. Ýerde hal bolmaly şu gürrüňler eý jemagatlar. Ýaşy menden ulakan är heleýler. Ýerde hal bolmaly şu gürrüňler. Ha bazy edýänmişdik. Ozal nikasyna, nikaga we äre we heleýe hormat goýup aýtmaly. Şi men bir wagt ukym tutmasa bazy edýändirin. Kyn görama gaýratyň oýnamasyn açyk etmeli hiç muşkili ýok ki beter de şuny ene-atala terbiýet berip aýtmaly bi 20 ýyl mundan ozal şaýat aýdylsa heý näme gürrüň etýäň diýilsin indi açyk bolmaly ha bu gürrüňler nika gyýylypdyr bir hepde geçenak gelin guşy oýnap otyr ärde guşyny goýda diýende näme men guşy almyllam elime özi bir narahatçylyk toýa häzir bir aý. Toýa häzir bir hepde geçenak. Ene-ata terbiýesinde aýtmaly. Nikaga hormat goý, gaýrete hormat goý diýmeli. Gije ikide üçde turýa bazy edip otyrlar. O bazy edýänmişdik, dogrudyr. Aýtmaly lan, hormat goýmaly. Ýüregiň agyrmasyn diýmeli. Ýo ýüregim agyrýa, ýüregi agyrsa geregime däl diýmeli. Emma zindigi meň geregime diýmeli. Bu gürrüňleri şaýat ýaňky gelin ýa erkek eşdeni bilen şaýat gülüp sowsun ha. Allaň ýanynda gaty günäkär bolar. We birde indiki önübösenlere Hudaý üçin terbiýet beriň. Ogul-gyzyňyza aýdyň, nikadan öňünçäk hatmen aýdyň. Allah üçin aýdyň. Dostlaryňyza aýdyň, ýegençikleriňize aýdyň, ýa beýleki ganymat sözüň ötjek bol. Nikaň içinde otyň. Näçe näçe wagt bäri nika gyýamyzda aýdýas. Nika gyýamyzda aýdýas. Zenanaňdyr, hormatyny sakla we gaýrat. Äriňdir, nikaň hormatyny sakla. Men şuň zenanasydyryn diýip, boýun allygyň bolýandyr. Men şuň zenanasydyryn diýip, boýun allygym bolýandyr. Ulamalar-da aýtmaly şu meseläni. Mydam açyklanyp durmaly. Hal bolmaly bu meseleler. Näjere gülüp ýaşajak är-heleýler bar, içlerinden gan geçip. Näjere gülüp ýaşamaly jowan är-heleý, içlerinden gan geçip bärde. Hiç kime-de aýtyp bilenaklar. Hiç ýerde-de açylmaýar. Ýerek barypmaly şu gürrüň. Bu gürrüň din terbiýesiniň eteginde, ki ýaňy Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman sözünden aýtdym, şo şoň eteginde hal bolmaly şu meseleler. Ine, bir ýygnanmakda, öýe girip çykmakda we guşylarda bolýan gaýratly we ak jogaplary boldy. Asyl, gysgaça aýdaýyn, bir erkek hamana uly milletiň sözüne görä, müňkürçiligi bar bolsa, zenanasy şony hal etmese, oturyşmak bilen hal bolmaýar. Meň ärim münkür diýýär. Münkür bolsa ýoly näme? Şo näme diýse dört-bäş aýlap çäşim diýmeli. Ýoly şo. Jedelleşse münkürligi artýar-da. O pahyryň-a elinde-de. Içi ýanyp barýar. Elinde-de pahyr derdi bar, merizçiligi bar. Allah oňa sowgat etip beripdir diýeýli. Ýerden hal bolýar, zenanasy şoň menen hemkary etmek bilen. Ýa zenanaň gaýraty kän, äriniň etini iýip barýar-da, är Hudaý üçin hemkary etmeli. Çäşim diýmeli. Şu dert içinden çykarýar. Näme üçin? Hudaý üçin. Şu pahyr dert çekmesin diýip. Gaýtam gören boýdaşynyň ýanynda, gören dostunyň ýanynda, gaýynene gaýynatasynyň ýanynda, ýadadym zindigiden, maňa mydam müňkürçilik etýär, näme etýär? Şu zatlar bilen zat häl bolýar. Gaýtam ol okan okan ak sakgal ahulla ara düşüp otyr. Oňa müňkür bolupdyr, oňa ýygnan diýipdir, oňa ýygnanma diýipdir. Gysgaça terbiýet bilen häl bolýar özi.